Goňşy Eýranda koronavirus sebäpli ölenleriň sany 8 adama ýeten mahaly Türkmenistanyň häkimetleri bu virusyň öňüni alyş çärelerini güýçlendirýärler diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Neşriň 24 fevralda çap eden maglumatyna görä bu çäreleriň çäginde Türkmenistan özüniň Eýran bilen arasyndaky serhet ara çägini ýapdy. Bu ýerde adamlaryň we ýükleriň hereketi çäklendirildi. Komandirleriň buýrugy esasynda Kakadan Gyzylarwada çenli aralyga gözegçilik edýän serhetçiler respirator ýagny dem alyş ýollaryny gorumak üçin ýürüýte gurallary geýýärler. Şeýle-de Türkmen tarapy Tehrandan Eýranyň serhetdäki owalarynyň ýaşaýjylaryny we olaryň mal garalaryny garaşsyz zona goý bermedligi haýyş etdi diýilip neşriň habarynda bellenilýär. Türkmenistanyň Eýran bilen arasyndaky serhet ara çägini ýapandygy baradaky maglumaty Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary hem tasdikleýärler. Olar bu barada mundan öň Eýranyň dürli harytlary getirip satan söwdegärler bilen söhbetdeş boldular. Şeýle-de habarçylar bu wirusyň goňşy Eýrana gelendigi barada maglumatlardan soňra ýurtda hususan da Ahal welaýatynyň ýaşaýjylarynyň arasynda dowul dörendigini aýdýarlar. Olar muňa esasan hem türkmen häkimetleriniň ilatyň arasynda koronavirus barada düşündiriş işlerini geçirmedliginiň sebäp bolýandygyny belleýärler. Adamlar Türkmenistan bilen Eýranyň arasynda 200 çemesi kilometriň bardygyny aýdyp alady diýärler. Olar bu virus Eýrana gelen bolsa onda Türkmenistana hem geler diýärler. Şeýle-de olar eger Hytaý bu virusy kontrol edip bilmeýän bolsa onda Türkmenistan ne ykdysady ne de moral taýdan onuň bilen görüşmäge taýýar diýerler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan ahally habarçy 25 fevralda gürrüň berdi. Adatlygyň Lewapdaky habarçylarynyň biri bolsa welaýatda ilaty ýokunç keseller barada habarly etmek çäreleriniň güýçlendirilendigini aýdýar. Farab etrap şäher we owul lukmanlaryna ýiti respirator keseli barada idara kärhanalarda, mekteplerde wagt işlerini geçirmek tapşyrylypdyr. Käbir mektepleriň okuwçylaryna grip bolsaňyz mektebe gelmäň lukmany ýüz tutuň diýip aýdypdyrlar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde maglumat beren habarçy 25 fevralda gürrüň berdi. Şeýle-de ol 24 fevralda Türkmenabad şäheriniň aeroportunda etrap lukmanlarynyň gatnaşmagynda ylmy amaly taýýarlyk çäresiniň geçirilendigini hem belledi. Çärede virus ýokuşan raýat getirilende onuň ilkinji goranyş we onu kabul etmek işleri barada synagy geçirilipdir diýip habarçy welaýatyň saglyk işgärleriniň bir näçesine salgylanyp gürrüň berdi. Türkmenistanyň häkimetleri Hytaýda dören we dünýä ýaýraýan täze koronavirusy resmi derejede agdap diňe bir gedek maglumat ýaýratdy. Onda ýurduň çäklerini onuň ýaýramagyndan gorumak üçin ähli zerur çärelerin görülendigi şolsanda virusyň bardygy tasdiklanan ýurtlardan gelenlere gözegçilik edilýändigi habar berildi.